Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 20. maydan 21. maya geçilýän gece siz bilen dünýäde bolup geçen wakalara gysgaçyk syn bermekçi hem Türkmenistanyň içi we daşy bilen baglanyşly bir kısan meseleni gozlamakçy bolýan. Gelim onu o daşary bir temasyndan başlaýan. Geçen hepdede ýagny ýa-da bir hepden dowamyny Xitay Halk Respublikasynyň ýol başçysy Xi Jinping bir hepden dowamyny Amerikan prezidenti Donald Trumpy soňra dün Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i Pekin'e kabul etdi. Bir siyasi taýdan ulu waka diýip aýtsa da bor, sebäp enni ozal biziň bilişimize görä ýa-ni yer ýüzünde ýa yer şaryna iki sany uly döwlet bardy. Erki döwür biri SSR-de beýleki hem Amerika. Başga 3-nji, 4-nji derejeli döwletler adam tutulanak diýip boljak. SSR ýykylandan soň birinji roly 35-36 ýyllar Amerikan peýdasyna boldy. Amerika nerden näme diýse şoň sözü geçdi. Enni şuun ýa-ni geçen hepden duşugy nämen görkezýär, enni siyasi karar kabul ediliş merkeziniň enni Amerikadan Xitaýa geçenligini görkezdi, ýa şonu subut etdi. Muňa da bir topar esaslar bar, muňa bir topar sebäpler bar. Önüm bulan üstüne durup geçdik, gatykan wagtymyz alar. Ýöne esasy zat şol Donald Trump Pekin'e gitdi. Şo taýda Xi Jinping bilen duşup şol dünýädäki ýagdaýlary aralyp maslahatlaşyp esasan şol Iran meselesi onuň biýmada diýe içine girdi. Iranyň içine diýen uruşa girdi. Ene nädip şo uruşy özüne awra bilen tamamlajagyny bilen sebäp ýagdaý gün geçdikçe aňyrda dartgynlyk artyp dur, kynlaşyp barýar ýagdaý. Şoň üçin ol gidip şol Xi Jinping bilen şu taýda şu Iranly meseleni ýa-ni partiýalaryny aralyp maslahatlaşypdyr. Ondan daşgary ýene de başga bir topar mesele bar, özara çözülmeli diýip goýulan. Ýöne Xitaýym oňa ne howy ne ýok diýen ýalterde öz pikirini aýdypdyrlar. Olaram Xitaýyň iň gyzyklanýan meselesi şu Taýwan bolupdyr. Taýwanam şol Xitaýyň öň bir bölegi şol Xitay Respublikasy döwletlerine, Halk Respublikasy döwletlerine bir bölegi aňryk geçdi de Chiang Kai-şeň ýol başçylygyna. Inni şonu Xitay ýydan aljak bolýar. Olaram gelmejek bolýar. Sebäp olarda elektronika has güýçli ösen şu dünýädäki bir topar şu hereket edýän tehnologiýalar we elektronika bilen. Şolaň hemmesi aýdaýly enjamlary esasan şol Taýwanda öndürilýär. Şol sany ýaraglara ýa-ni peýdalanýan çipler bar, elektron çipler. Şolaň köpüsi Taýwanda öndürilýär. Şoň üçin ol Xitaýa geregi şol Taýwany öýden aljak, Amerika şoňa goşuşmasa, onda bilerim Amerika bir belli terde kömek etmekleri mümkin. Ýöne Amerika eger Taýwany Xitaýa berse, onda diýmek dünýäde oňa ýam tutak ederlik ýa özüniň hökümranlyk sürerlik hegemoniýasy aljak geldi. Şoň üçin bir iki tarapa da nähili baýdy. Russiýa razvedka üçin peýdaly bolup durdy. Bir-biriniň içini bilmek ýa pikirini bilmek, oturup bir stoluň başyna söhbetdeşlik etmek bir alalaşyk kazanmagyň bir formasy ýa formaty bolup durdy diplomatiýada. Ýöne olaň peýdasy näme barada gurrun etler ýapyk kapylaryň aňyrsyna ol bir gün ýaşuwyn aýdylasy ýok elbetde. Ýöne bir aý kaýy dowamyna bellisi bor. Onun için onu şu meseleni garaşaýyn. Ýöne ýa-ni Trump'yň geleni ýa sol makamy ýa pozul makam aýagy eýem oňa Putin bardy dün Xitaýa ýene-de. Indi ol ikisiniň arasynda da gurrundeşlik bar, sewda bar. Sebäp Xitaý 20-nji ýyldan bäri Russiýada garşyna köp sanksiýalar ýerdildi, ykdysady sanksiýalar. Indi
nädip şol sanksiyalardan çykjagyny bilen hak on gadynym neptinim Ýewropa alanak. Şoň üçin ol yarım yetmez bahasyna Hytaýa satýardy. Hytaýym şonu alýar, höwes bilen sebäp onu ol muhtadyny hem şonu almasyn kim berlerini aljak gel onu. Putiniň başy çykalgasy ýok. Indi ol doly şumaly özüni görkezdi boldy Hytaýyň elindäki döwletdigini görseýätin. Öz başlyk siýasat ýok olarda. Şoň üçin hem Trump'dan soňra ine gitdi ýörtüp ema Pekin'e tarap Xi Jinping'in ýanyna. Ine olu näme görüň etdi, onu hana şuny aýdyp dolar bir topar ýerden bilenmellen diýen gysgaça aýtsam bize. Bir topar zatda lalaşy gelipdirler, o ay ine biz faşizmi, nasizmi ya şu realdatlara karşı diýen ýaly deklarasiýany ya beýanaty kabul edipdirler diýen. Faşizmiň hem nasizmiň hem ine ojagy anna terrorizmiň hem ana şumal ortaýadyň özü bolup durdy ilkinji nowatda. Ema öz gözündäki pürsü görmän ýylyň özüne çöp gözleýär ýa-da türkmen ene Putiniň medip oturan ýaýdyp oturan şundan ibaret. Ondan Putin şu taýda ýa-ni ikinji gazy mesela turgosyny geçirmekçi bolupdyr da şu ta gozul bardy planlary. O barada alalyş kazanylmandyr diýip bana habar berýärler diýmek. Şol esasy şol oňa ykdysady şumal kömek ýapyl berjek ýa-da şol ikinji gaz liniýasy olam uğra baran akşama. Indi ýa-ni bu üçüsiniň emesini bir garap öýle Trump bilen Iranyň arasynda näme bar? Muňa da gysgaça jogap geçeli. Özüňiz bilýäňiz ýurtdaşlar ozalyp bir näçe gede şaýat bolup Trump ertirden bir zat aýdýa öýlenlik ol aýdanyň tersine başga bir zatlar aýdyp otur. Şoň üçin o taýda bir imanly ıgrarly ýa-da türkmen bir ymykly edilen ýa kabul edilen karar ýok. Ay ana görülesdik, ay men mezbur etdik, ay ine bular gutordy, bulan yaraglarym ýok, hiç de adam ýok. Şol bir wagtyň özünde de bir ýeriň astyna ýatan ýeme bar, uran magdaryň işlenen görnüşi. Ine şol ona ýemedi, baýlaşdyrylan ema uran näýildi, şonun atom yaragyny, atom bombasyny ýasaýarlar. Ine şol 60 götürümden gowrak baýlaşdyrylan uran ema Iranyna bar, şolum ýeriň aşagyna bir ýerlerde giýenip goýulypdyr. Sebäp ema bu ýanky Iranyna 1979-njy ýylda döwlet agdarysy bolup mollalar häkimet başyna gelenni şondan soň bular ozalma Iranyna bar bolmaly iki ýöne. Şular gelenden soňra dağlaň aşagyny durşuna bular ýer asty şäherlere, ýer asty ýarag öndürýän zawod fabriklary urdular. Şu ýokardan hiç kim gelip urmasyn ýa almasyn diýip. Onu Amerikalı bombalany bilen İsrail bilen onu hemme yaragy ýok bolup giden bar hana atylar. Arap döwletleriniň garşysyna öz yaraglaryny. O armud aýlygyny olar saklap otyr, bir ýamyn geçirden aklar. Bir tarapdan Amerika petiklap goýdy, Iranyň neftin çykarjak gelip, ikinji tarapdan hem Iran petiklap otyr, hiç bir döwletiň emesini geçirjek gelip öz aýlygyndan neft tankerler. Ine karada da ýeme diýär, ikat depişer arasynda eşe bolar diýär türkmen. Belki de uruşu oty, ejir çekkänin bütün dünýäň halky. Şol sanyň bir uzakda buzlak ýan bäri ýan ýerleşen Şwed halkynyň çek oturan derdi bar şu meselede. Täp benzin salýarky ýalňyş hemmesi gymmatlansa, diýmek men ýan bilen den motor ady gymmatları gymmatly. Ine ondan adamlaň men diýmän gazanany bedenine ýeten akdyp ýöne gaty ýeti doýulýa şumaha şular ýaly uruşun täsiri hemme ýerde. Şol sany men oturan döwletimde. Indi muňa nähil çözgüt bolar? Bu nerte ozal aýtdylar, näde 2 heptaň içinde çözer ne aýtdy? Ene Trump. Onun märe ýa 2 aýda bolup 3-nji aýda bolup barýar. Ene onun üçin bu taýda biz näme biles ýa erti uruş gutarýar diýip aýtma bize ne esas bar, ne tutarlyk bar.
Utanmajağım görünüp dur. Trump'ın öňün kaýdan çykyşyna göre, ýani öňün ýaňymyň 4 gün odalaydan çykyşyna indi hepde bizini Eýrany ýerlerini ýoksan eders diýip çykyş etdi-de eger şolar ýemesini baýlaşdyrylan urany bize tapşyrmasa. Hana indi bugun aýtdy, bugun bolýardy bizde olarda dün ýok men ýene bir 10 gün garaşyk. Ondan ýa-ni beýleki döwletler milletlerim iki jahan owarramy diýse, näme etjeklerini bilenler. Ana indi dünýäň bir topar künjünde samolyot gatnawy kesildi. Ýurtdaşlar olar näme üçin? Şol aviasiýony keratiniň ýoklugy üçin. Olam şol nebit önümleriniň biri. Ýok diýmek, indi uçuşlar ýatyrylmasa, ozal mesele maýdaly şertleýin $500 uçýan bolsaňyz, aşgabatdan meselen Türkiýe indi şol $1000 bar, ýa $2000 bar, gerek bolsa $3000 ederler. Hep ýalňyş ýol. Indi şoň üçin hemme bütün dünýäň adamlaryna bu ulukan ziyan ýa zeper bolup durdy. Öňümüz tomuz dünýäň milletleri, döwletleri, tomsaýlar, din jalýalar, dünýäni syýasat edýärler. Indi o zatlar ýani şu durşuna gitjek bolsa, ykdysady ýerde gün-günden çöküp, ondan din jalmak diýilen zat ortadan aýrylýar. Demek şolun ýelgeni Türkmenistan ozalan bir zor ayaktan güzerany dolandyryp oturan halkymyz bar. Indi muň başyna nähil musallatlar geljek. Şu sanksiýalar bilen bir dünýäň agyp dönüp durmasy bilen gowluga ýok, ondan men öňünden aýdy. Ýöne çaltyrak şol urşuň tamamlanmagy gerek. Ilkinji nowatda Ukrainada, soňra Eýranda. Bu öz aralaryna uruşdylar, uruşyp bolsa näme üçin halklar goşýarlar? Gen tarapy ýa aýylgan tarapy meselen şol häkimet başyna akylar öz ýurtdaşlaryna beýleki milletlerim bilemek insan derejesinde görmeýän bolmaly çemeli. Her gün biz arkaýyn öýde oturýar bolýar, daş töwerегinde her gün onlarça müň ýene 10 müňlerçe adam wepat bolupdy, urş deraldy. Ya urşdan getiren açlygy deraldy. Iýmit ýetmezçiligi, derman ýetmezçiligi. Ara hemme şolar ýüşürip alanda şolar ýaly zeper we ziyan çekip dünýäň milletleri we halklary. Şoň üçin uruşy näçe şart ýatyryp bolsa şonça gowy. Ýöne uruşum adalatly terde ýatyrylsa ýaşyda, ýöne basyp aljyň beren fermany bilen ýa islegi bilen sen elini alyp olary plan düşmeli ýa kapitulasiýa bolmaly kanun ýok. Ondan Ukraina halky özüniň 1 metr ýerinden toprağyny berjek galyp ana aýdyp otyr. Oňa da esas bar. Ukraina şu mar soňky 2 aýyň dowamyny uruşyň ýeňiş tarapy Ukraina tarapyny, uruşyň taktikasy ýarary Ukraina tarapyny peýdasy bilen. Täp Ukraina öz raketalaryny, dronlaryny özi işläp çykaryp başlady. Ýadyňyzda bolsa men nyktab bir näçe gezek aýdypdym. Şol SSR zamanyna döredilen ýadro, atom bombalary, ýadro ýararlar, taktik ýararlar, bu ýanky samolyotlaryň motorlary hemmesi diýen ýaly 90 götürme alymlar, injenerler, tehnik personel milleti Ukraina bolan adamlardan ibaratdy. Indi şol adamlaryň iki özü bar, ýa-ni injenerler, akademikler, ýa şolan okudan okuwçylar ana Ukrainada çykardylar. Indi şuň kun ol bilen ýaragam gerek gal Amerikalylar Ukraina. Özlerim hana 2000 kilometre atyp bilýän raketany çykardylar. Hana bar bilen Flamingo diýen o Sibiri bombalap otyr. Onun üçin indi şu mahan uruşyň ýeňiş tarapy Ukraina tarapy agdyklyk edýär. Men ozal bir çykyşymda aýdypdym. Şu man uruşda ýanky eger ömeden Ukraina tarapynyň 2 adam ölýän bolsa, Orsiýa tarapynyň 10 adam ölýär uruşda. Näme üçin? Nämen hasabyna? Ol ura atak ederler, şo dronlar
kellesini yerden galdyrmaka urup ýükýärler Ukrainanky. Ine şu derejä baryp betdi elektron urus. Inni ol atam döwrüne gal, ol beýik watançylyk urusundaky ullanylýan ýaraglar, ýani şu Sovet zamanında o bizim götüren avtomatlamyzmy, pulemyotlamyzmy, pushkalamyzmy, adynagdan ýaragyn hemmesi puza çykdy. Ýokardan gelýär, siňek geldi, wızlap, ine şolar ýaly 5 kilo ýük göterip gelýän duran urýar, ne gitdi sen tankyňam, gitdi sen PVO'ňam. Inni urusun enjamlarym üýtgedi, taktikasam üýtgedi. Kim näçe çart şu takt emani ele alyp bilse şu enjam öňdürülüşini we onu dolandyrsyn, şol hem ýeňiji. Şuňky dünýäde Ukrain goşunynyň başga özge güýçli goşun ýok. Şonu hana Amerikan vice-prezident Boynal halkyna çykyş edip aýtdy. Ýewropa döwletleri şumahan etlerini harby ýemelerini, tälimlerini ýani uçenýalar Ukrainler çagyrýarlar. Şol dron ýöredip bilýän, işledip bilýän bilermenleri bilen. Arap döwletleri hana özlerini şumal Ukrainleri çagyryp şolardan bilermenler bilen özlerini goşun döre diýerler, şol elektronik ýa-da harby enjamlar döretmek üçin dronlary beýlekler. Häzirim şolaň asmanyna Ukrainler gorap oty. Bularam özüne peýdaly söwdany diýerler Ukrainler. Bizasyň asmanyny gorap bereli. O Eýranyň elän bir raketan urup ýykmak üçin o bahasy 1 milyon 2 milyon durýan raketan atmak gerekkä. Bizine bahasy $5.000 durýan ýema bilen dron ýerine urup ýykýasy. Şol iş ýüzüne suwud etdirip, ýöne şol siziň ullanýan 1 milyon 2 milyon dollarlyk raketalaryňyz bize ber. Biz ine Orsiýadan garşysyna ullanjak öz uruşymyzda ýa azatlygymyz üçin. Ine şolar ýaly sewdalar edip otylar. Daşyndanam inni şu Ukraina dronlaryny satyn aljak döwletler köpelip başlady. Täp olardy öz howpsuzlygy gerek. Şoň üçin şu mahal Ukraina halkynyň işläp bilen inženerleriniň yaraglaryny, harby yaraglaryny dünýäde isler gaty uly. Bilem, Ukraina halkynyň uly ýeňşiniň biri diýip hasap edýär. Inni gelecekki wagt ýa-da uruş diýelimi, garpysyk diýelimi, ýani bir-biriniň üstüne daraşmakmy, ine şonu Ukraina bilegini görkezler, bil tutuşallaryny. Ýöne häzirlikçe pozisiýonly uruş diýmek näme? O tarap bäri aýdel Ukrainanyň üstüne 200 dron ugrasa, Ukrainada Orsiýadyň üstüne 250 dron ugrady. Ertesi gün olar 300 dron ugrady, Ukraina 350 ugrady. Şeýdip biler, şo bir-birini atyşyk edip otyr, poligon akýaly. Ýöne urra diýip çolup emedilýän zat ýok. Ýöne şol bir wagtyň özünde. Ýani dronlar ýokardan her bir gymylap beren adamlar heýwan bolsa görüp dururdy. Şoň üçin Ukraina halkynyň goşunyň şuňky çekýän adam ýa harby ýetkisi Orsiýadan garaganda 5 saat olam şuňa şolaň döreden we işledýän dronlaryň hasabyny. Ene Ukraina temasyndan geçelin başga ýeme bar bizde ýanky Germaniýa mesele geçelin. Näme üçin Germaniýa? Maňa indi şuň 10 gün boldy. 10 gün bolan ýylygyny 3 tane hat geldi ýene-de Germaniýadan, ýene-de biziň türkmen ýaşlarymyzdan, ýene-de olar ýa Germaniýa okuw çykarlar, ýa-da Germaniýa dörli ýollar bilen iş wizasyny Ukrainanyň bilen şol döwür gaçyp ataly berilýär-de, kim gelse-de aýsy döwletiň milletiň wekili bolanlygyna garamazdan uruş edip dur diýmek bermeli. Türkmenistanyň ilçihanasy öz milletine ýelgi etmänsoň olar hany başaryp Polşa çykdylar, käbir şo taýda galdy, käbir hana ýeme köpüsi Germaniýa gitdiler, hatda Şweýsiýa gelenler hem bar. Şol döwür ýollaryny salgy berdik. Nahyl etmeni olaň hiç biriniň elinde wiza da ýok, pasport da ýok. Pasportdan uzatmaly, wizanyny täzelemeli. Şoňa
yüz tutup ilçhana näçe edip bardyk diýip ozal bir topar hat ýazdylar. Men size aýtdym, martyň ortasyndan bäri gelýär. Bu epepe. Ýok, ilçi gaçyp aýlanyp ber. Inni biz näme etsek diýip soňra bir ýigitler şo taýda advokat tutýarlar nämelerden. Olaram barya ilçhana ýene de ilçi ýokdy, oň orunmasary bar. Kabul edipdir. Advokatlar nämesi? Millet boýunça. Näme üçin bulara pasport berendik diýse, ilçhanadaky aýdýar. Biz bulara pasport bermä, bizim hiç ne hakkımız var, ne hukukumuz var. Bulara diňe pasport aşgabat berip bilýär, biz berip bilemzak diýip. O advokatam aýdypdyr, eger berip bilmeýän bolsaňyz, ene biz ne ilçhana, Türkmenistanyň ilçhanasy Germaniýadaky, şu taýda ýaşap beren watandaşlarymyza bir kanun bolsun, kanuny bolsun. Biz şolary pasportdan berip bilemzak, wizasyny bozulyp bilemzak diýip hat ýazyndy, möhür basyp maňa berin diýip. Olam şonu edipdir. Ondan şo hat bilen advokat çykyp şol hakyna tutan ýigitlerimiz bar, gyýylymyz bilen türkmen. Şolar aýdýar, ine size ne tutar? Ne şu hat bilen siz istenlik döwletden özüňize gaçyp atalga sorap bilersiňiz. Näme üçin? Sebäp sizin ilçhanaňyz size eýelik edenek, siz döwlete gaýtarmak, sizin dol hakyňyz we hukugyňyz bar, istenlik döwletden özüňize siyasi ýa-da ykdysady penakarlyk soramak. Ine şonuň oglular alypdyrlar, beýler maňa soňjaň etip aýtdylar, habardar etdiler. Menim haşyl şular ýaly ýagdaý bar. Bizine bir bölegimiz Ukraina gidiyor ýa-da şol Ukraina işleýän ýerine bir bölegimiz Ýewropa sygyrmak üçin döwlet gözläp ýörsi. Ondan men maslahat berdim olara. Haýsy döwletlerden gaçyp atalgy ýa siyasi baş penakarlyk sorap bolar. Aýdyp berdim. Men bu taýda size ýatlady aýdyp oturmaýyn, olara diýen teklifimi. Häzirlikçe hiç birinden habary ýok. Açan barp ýerleşerlerinden soňra maňa gaýrat edin de habar berin, beýlekilere de soň peýdar bolar ýaly aýtdym. Ine o topar gitdi uturdy meselesi diýip aýtsak, ine şol ýanky onun bolup barýardy. 3 ýerden jaň geldi, hat geldi, ýazgyly, seslisem bar, ýazgylysam bar, ýaşy bize kömek etdi. Ýene de iki oglanyň bir gyzy ýazypdy. Olar kömek diýip aýdanatdy, olar siz diýdi, deputat hökmünde bize diýdi maslahat berseňiz, ýa çykylgany görkezseňiz. Ene biz Germaniýada ýaşap beren, Türkiýede ýaşap beren 100 miňlerçe türkmen biz diýdi. Biz hiç birimiz şol ýanky 22-nji ýyllaky saýlawa gatnaşamda ol Serdar Berdimuhammedow saýlam dagym, görem dagym, bizi gelin gatnaşyň diýip bülten uçaklardan açylan ýerim ýok. Şonuň üçin ol bizim prezidentimiz däl. Biz nädip täzeden saýlaw geçirdik biler. Biz şol saýlawy şumal Germaniýanyň territoriýasyny gurnap bilersin, bizni täzeden saýlaw geçirjek, özümize prezident saýlajak diýip. Siz şunu näme maslahat berip bilýäňiz? Orsan ikinji ýolum bar, olar sorapdyrlar bize nädip hereket etmeli. Şu barada çykyş edip öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Elbetde bir mesele gaty wajyp, onu ýöne ýüze aýdarýalym däl, men ondan konsultasiýa alyp gördüm, Germaniýada bar iki şol bilermenlerimiz. Oňa jaň etdim, ýene mirine garaz mesele şeýle Germaniýadaky ýurtdaşlarymyz degişli ýa islenlik ýurtdaky beýlekilere de. Birinji ýol şu mahal diňe janyňyzy halas etmek üçin bolsa, onu hana ol sizden öňkü ýurtdaşlar bar. Onu sizden özüňize advokat tutunyňda ilçhana uradym koy, ilçhat ýazyp bersin, men şolaryň pasportyny düzedip bilemek, wizasyny bozulyp bilemek. Onu size de islenlik ýurtdan gaçyp atalgy baş pena almagy size ýa ýuridik hukuk dörýär. Ýa hak dörýär. Mümkinçilik bar. Ýok, biz rejime garşy görüşip, öňde soňda ýurt bizinki, watan bizinki, ýerimize galanlarymyz bar. Biz şolary eýel geçsek, biz bular ýaly rejim bilen bular ýaly özüň hökümet diýip atlandyrýanlar bilen ýolumyz bir däl diýseňiz, onu
edilmeli iş diýibinden başgaça onda siz özüňizi gurum açmaly bolýan. Öz araňyz Germaniýada içiňizde bardyr enter möhreti gutarmadyk bir kustan adam. Şola bilen arzany berýäňiz islenip aýdaly munisipalitede nerede var bolsa ýaşaýan bolsaňyz onu 3 adam ya 5 adam açyp bilýär. Onun beýle kadymlar onu şol adamlara jogapkar bolýar gurum üçin jemgyýetçilik gurum elbetde. Onsoň beýle kadymlar şol jemgyýete agza bolup bilýär. Men size şol maslahat berýän. Şular ýaly gurumany 2020-nji ýylda ya 19-njy ýylda ýanky bir Ömürdok Omarkurov bir ýaşygyt Türkmenistanly doglan ýer Lewak welaýaty ol şo döwür ilkinji gatnaşygy ol Kanadadaky düýeji bilen gurnan eken. Menem ol döwür düýeji bilen salamym bardy. Onsoň olam aýdypdyr hana şol Halmurat bar, o da şol Türkmenistan'ın parlamentde Ýaşlar Komitetinin ýol başçysy bolup işleýän parlamentde. Senem şu ýaşlar kemetini döretjek bolsaň, şondan maslahat soruya konsultasiýaly. Maňa jaň etdi ol ýigit, togy şeýle salihatly, mulakatly görülýär. Ýüzüne açyp videoda. Ol bir näçe sorak berdi. Soragyň esasy biz diýdine şolar ýaly studentler bolup özümiz ýa birek himayet bermek üçin bir guruluş ýa bir ol näme diýe türk dilini şonu açmakçy bolýar. Siz şunu nähili baha berýän diýe nähil görýän. Ondan men şolary da şu Germaniýada akılara ismiýan maslahat berdim. Arzanyzy ýazyn, registrasiýadan geçin. Ene de onu taýýar guramy bolýan. Ondan şo taýda özüňize fond töredin. Bir emani studentlere himayet bersmi, kömek edişmi, ya ýene bir zat mysar kowlanyny, kesellärini, ýogalyny, öýlenini näme kömek edip bolýar, bir umumy kassa töredin. Şoň agzasy her aýda meselem $3, $10 atyp dursun, ene siziň hemme harajadyňyz şo taýdan çykar. Ol ýigit şonu etdi. Ondan soňra menem bir 2 gezek guruljem, 3 gezek habarlaşdym men kende. Ondan meni allo bilen ýanky şol Türkmenistanyň elçixanasyny işleýän biri we ady Murat. Ene şol meni allap Türkmenistana uğrady, aýna Türkmenistanda saýlawlar bar, ýanky näme bir parlamenteme ýenem görlähedemi. Sen şoňa gitsen ene hem tejribe toplarsın gel ene bir sana garaş ýasyp meni samalýotyna çelip bilet alyp Aşgabatda uğrady ýalar. Ya şoğlun allapdyrlar. Ene baranyň soňam onu tutdular, gapdylar, ýygnadylar. Bir görsen armiýa alyp gitdi diýdiler, bir görsen ana ýanky halamadyk ya halaşyp alam gelini bilen onu närazylygy gözüňe tutman onu Türkiýe alyp gidipdir diýdi. Ay gara ýonkelmedik günah ýok ol ýigidi. Innem şol gidişine gitdi. Onu ýany ýene biri bardy Serdar Durdulyp diýip. Men oňgurlyk etmeýin ýöne ene şol Ömürdok şolar ýaly güne düşdi, ýa-da düşürdiler. Şoň üçin eger Germaniýada aşyk bolsaňyz ýa açsaňyz töwereňizi hökmen öz ýankysyny agentini täsir edýän adamsyny şugulçysyny hökmen ornaşdyrar, onsuz bolmaz ol. Bular sen ýanyňa dogan bolubam geler, daýda da bolup geler, dost bolubam geler, ýöne işleýän şol aňyrky hökümetiň bäşaýdy. Şoň üçin o gurumy soň dargak gitdi öz-özüne. Sebäp onu ýöreden adam bolmady. Ol ömürde gaty aktyw ýigit şeýle düşbi ilmi bilimi ýetip. Şoň üçin sizem ene Germaniýadakylarym şu ozal okap bererler bar, ýa mesela Ukrainada okuwyny mezur taşlap çykyp giderler bar.
düşünjeli hem tarapdan inni ol 20-nji ýyldan märam 4 ýyl geçdi Germaniýada siz boş oturanarsyňyz, durmuşa öwrenensiňiz, siýasata öwrenensiňiz. Nädip suratlar gurnamaly? Ne? Baş üstüne başlan. Näme kömek gerek bolsa, dil kömegimi, nesihatmi, bilemek el kömegi diýsem ýalňyşar, biz özümiz, öz gurumamyz, öz elimiz bilen özümiz dolandyryp otyr. Daşyndan hiç kimden kömegem alamda, elem seremda, öz derdimizi özümiz çekip otyr diýen ýaly. Ya öz işimizi özümiz edip otyr. Ýöne halis bolmaýan ýagdaýynda ýa nirelere ýüz tutmaly bolsa, onu men size olaram salgy berip bilen dünýäde näme kan fond kan, size ýaşlar bollajak döwletler kan, eger siz öz etjek bolýan işinizi tertipleştirip, ýagny näil tertipleştirip, ýuridik dille öz ustawyňyzy ýazsaňyz, ýene-de şo dille öz arzu ýemeleňizi beýan etseňiz, etsem petsemler diýende türkmençelep eýtip beýle söze ullanylap boly. Ýöne sadalaşdyryp aýdýan. Näme maksatnamalaryňyzy, programmalaryňyzy ýazyň. Näme üçin döredýäňiz, näme işlemekçi, maksadyňyz näme? Meselem aýtdyňyz Türkmenistany täze erkin saýlawlar geçirmek. Biz ýurda dolanjak, ýöne bize dolanmagy, baramyzda işlemäge ýa okumagy hiç mümkinçilik ýok. Şoň üçin bize zerur zat ýurtda täze prezident saýlawlaryny geçirmek diýip aýdyn. Ol parlament respublikasym diýmän hiç zat eger siz şonu öz derdiňiziň belanyň körüni şol prezidentde görýän bolsaňyz, biz prezident saýlawyny geçirjek diýip aýdyp bilersiňiz. Men size ýok, men size bilen narazy, onu beýdiýmän, bizden parlament saýlawyny diýip aýdyn diýsem, onu men öz gurumamyň bähbidini işleýän bolýan. Ýok, siz öz kelläňizi işledin. Haýsy gerek bolsa şonu edin. Ýöne şu jenaýatkar rejimi iş başyndan aýyrmak her birimiziň borjumyz. Şu teklip edipsiňiz, ene şu teklibiňizde mende şolar ýaly jogap bar. Dinleýäňiz bilýän. Oturun, öz araňyzda öňüňizde diňjal şuurlary bar. Maslahat edin, iýdinäme bilen ýa nädip dowam etsin. Soň maňa çykyp aýdyp bilersiňiz gelen netijäňi. Ýöne sizde dogry düşünje bar diýip bilýän. Şol aňyrky jenaýatkar rejimden halk diýmasa, hiç birimizi gowluk ýa bagtly durmuş ýok gelecekde. Hiç ýyl durmuş ýok. O ýurduň için görüp dursunuz da. Bolup duran zatlar. Men aýtmallar. Şoň üçin size Germaniýadaky ýurtdaşlarma ýaşlary şular ýaly maslahatym bar. Ondan şo taýda beýreňiz ýazypsyňyz, aýna içimizde, aramyzda şular ýaly ýurtdaşlarymyza bar. Eger şu ilçi bize pasport bermese, wizany uzaltmasa, aýmyň kellesini almalyan ýaly görüň edipsiňiz. Ol düýbünden ýalňyş pikir, ol hereketde pikir gaty ýalňyş, ol jenaýat. Näme üçin? Ol ilçi birinciden Germaniýada ol bir döwletiň wekili. Ol şo ilçi it bolsun, heýwan bolsun, şu bizim gözümizde 10 esse, 1000 esse jenaýatkar bolsun, ýöne biz onu el urmaga şo taýda hakkymyz ýok, ýurtdaşlar. Dogry düşünüň bana. Şäp şol ilçini Germaniýa hökümeti, döwleti, ýöri togullukları gorýar. Goramagan borjy. Eger biriňiz ol bolýa oňjanyny kassetmek aňyrda dursun, şoňa baryp ýumruk salsaňyz, siz şu duran ýeriňizde tutup cezalandyryp polis, soňra deport ederler Türkmenistana tarap. Size şo gerekmi? Hana aýdyn bana. Soňra o taýda türmede çüýremeli. Ýok, siz akylly hereket edin. Men Türkdäkilerde de aýtdym. Goragly ýere bir ruhsat barma, ilk başdan ruhsat alın, miting geçirjegem bolsaňyz. Ana şonu etdiler, oglanlar adwokatlaryna uradypdylar, özleri barman. Hana da şo hatalylar. Bolmasa şol oglanlar tapyn. Şolardan haýyş edin, şo hatyň kopiýasyny size de berse, size de tutaryp bol. Ýöne o taýda ol baran adamlaryň atlary bardyr. Ýöne size öz başda sanaw düzüp adwokat tutup uratmaly.
100 adam bolýan, 1000 adam bolýan, öz adyňy ýazýan. Ine men pasportyň möhredi gutordy, ine men wiza gutordy. Men Türkmenistana dolanmakçy däl, o taýda hem ykdysady kynçylyk hem syýasy görgi. İşim ýok, işladam ýok. Men okumuzy işimiz dowam etmeli. Germaniýada işläp ber, okap ber, hiç bir nägilerimiz ýok. Ýöne biz ýygyny näme düşünýär, näme dolanmaly dilen meseleni goýun. Ýöne ol bite gahar edip yorgan otlamak gerek gel. İlçini helaklarınız bilen ol erti yana da getip ondan beter haramdadan oturdurda. Orada näme pulunu işlejek haramdada almy. O ilçi diýenlerime lar ýokçy 90-njy ýyllarda o ýemede bazarlarda lar ýoklarda pomidor hyýar satyp berenler bar 5 şaý gazanmak üçin. Şolar ýa şolaň oglugy idi. Bolny ýetgeşik adam ýok. Siz olarda näme garaşýan? Şoň üçin gaty akylly, başly, hemme tarapdan mehelen feljerip hereket edin. Men şoň üçin aýdyp gelýän, ýyllar boýy öz orluklaryny döredim. 10 adamdan ibaret, ýa 7 adamdan ibaret, pikirdeş, ugurdeş, beýrek ynamdar adamlar. Onsa olaňam hersi öz başyna ýene de orluk döredir. Aňyrkylar ýenem döredir. Ine şoň üçin şu Germaniýadaky, Türkdaky hemmejigi öz orluklaryny, ine 2 saýyň dowamyny hemmesi şol orluklaryň öz orluklarynyň kataryna girer. Şolaň hemmesi biler ýurda baryny näme etmeligini, näme düzetmeligini. Atak otuýmy ay Hudaýa tawşyrýar. Allah badyr, o neder, men neder. Allah bar howu size şon öğretmek üçin size göz ya garak ya el ya kulak beren aga. Ya dil. İşlerdin şunu. Özüňiz gazanyň dip. Ine elem var, ayagam var. Garagam var, dilem var. Hem şunu etiniz ha? Gelip Allah edip bermedim sizin etmeli işini. Gaty bir düşünüksiz bol ya da Türkmen okap olanak diýip men Şyra Şahir aýdy. Hiç da bolanak eger şu real terdip pikir edilýän bolsa. Hemme kişiýaty ay gelip biri etmeli. Hani etmeli bolsa hani Türklerine 1,5 milyon Türkmen kösenip ber. Hem aňyr hökümet şolary ýygyna gidip iş berenak durmuş güzeren çağalar aňyrda özleri berdi. Ýygy dargada bu halk. Şoň üçin Germaniýada akyr dogry pikire gelipdiler ahyr soňy. Biz şu rejimden diýmesek bize hiç ýaşaýşam ýok, durmuşam ýok. Ýöne şu näde gazanmaly, näde çözmeli. Onu başga mesele, şoň bir çetinim size aýdyp berdim, nähil bolmalygyny. Anam özüňiz görün, bilin, seredin. Ýurtdaşy nähil bolsa gowy boljak. Enne ýenem näme bar? Yani Jeffrey Epstein'i ozal neyse soňky 6 ay bergünne näse şo barada makalar çykypdy, suwutnamyny görkezipdi. Soň Trump açdymyny näse ay ozal hemme şoňa degişli materiallar çykaryndy. O taýda 10 miňlerçe adam gatnaşygy bar şo Epstein'in alıp baran jenaýaty işlerine birnesine adam gaçakçylygyny, seks trafik diýerler şo ýaşdynanlary allyw ýoly bilen ogluk ýoly bilen alyp gidip şo taýda ýa-ni jynsa gatnaşyga mejbur edip soňam köpsini öldüripdirler, ýitirmedipdirler. Ýok. Ine şo zatlar gaýtalanıp du wagtal. Häzir bir ýeme makala ingliz dilini öwredipdirler. Soň men şoň terjimesini soradym. Men düşünüşime göre Ady Brown, şo awtor, kitabyň awtorynyň ady Brown, şol kitap ýazypdyr. Rusçasyny aýdyp berin, näme diýär adyny? Извращённое правосудие diýär. Ýani adalaty tersine öwrerler ya legend çykararlar diýenmi? Ya adalaty ýaratyna taşlanýan tragediýasy, ýani şol Jeffrey Epstein ýazylypdyr. Şo barada aýdylan makalasyny, şonu ýazan makalasyny
Amerikan Demokratik Partiyasının ağzası, özüm Amerikanın Kongresinin kongresmeni, adı Ron, familyası Wyden. Yine sol senatör, yemede senatta iktisadi meseleler boyunca işlere serencam veriyor adam. Sol sahanna ol Epstein'in hem nädip şunça milyard dolar kazanıptır. Ondan sonra dolarlardan kime pul veripdir, kimden pul alıptır. Şonu söküp otur, son üstüne geliyor dip sol Brown yazıptır da şu arada. Onun sol nämeýdilýär? Şu taýda sol ýanky seks trafikde Türkmenistan'ım var. Orta Azia devletlerim var, ýöne Türkmenistan'ım var. Şu taýda Türkmenistanyň ady geçýär esasy. Ine Türkmenistanyň kimler alyp gidilipdir? Kim bunu alyp gidipdir? Kim buna ýol beripdir? Kim ol adamlar? Ýitirim boldum. Nire ýitirim bolýar? Ine şu zatlary 2024-nji ýylyň ahyryna çenli Türkmenistan tarapyndan ne ses ne seda çykypdyr. Hiç ýyl habar ýörenekler. Ýöne özlerini goramak üçin diýip düşünýänler, ay bir çalak şu zatlary, ay meseleleri üns berýär diýip aýdan bolmaly. Ýöne üns bermek. Bir başga jenaýaty aktarmak düýbünden başga. Ine Türkmenistany jenaýaty aktarmaga birinjene adam ýok. Bulay ýanynda da şu jenaýet ýene de bar gopboly köşke diýen ýa atalogula. Şäňdi, bu niýatyň döwrüne ýola goýulan seks trafik. Menne bar ama şu trafiğe gatnaşan ýanan şu Marwelaýatynyň ýaşgylary alyp gidip Türkiýeden maňryk araplara satarlar. Bar. Şonu Marwelaýatyny gurnan adamlar var. Häzir bilema pensiyadam olur. O bir topar maşgalan o babasymy, garqakysymy, honun näse bolup otylar. Ine şolar şo en görnükli gelşikilji Türkmen gyýlaryna akdyp başta bu gopbol köşkde ulanýarlar. Soňra olary Türkiýeden maňryk araplara çykaryp satýar. Bar. Ine inni onunun daşgary ine peýda bol bir Jeffrey Epstein Türkmenistanyň şu trafik edip o ýaşylara gidýän ekelen. Kim jogapkar? Mana. O taýda milyard dolarlyň gurruna edilýär. Onlarça milyard dolar o ýüzlerçe milyon bir bankyň üstü bilen dürli ýerlere, dürli adamlara geçirilýän eken. Epstein'in edip oturan iş. O taýda ona gatnaşmadyk, on ýeme bir ady satyn alypdyr, o taýda ýanky jelepxana diýip aýdyn, şonu gurnapdyr. O tak barmadyk, dünýä meşhur adamlaryň köpüniň ady tutulyp otyr. O suut bolmanka olar sen barmaň çom bolup sen günäkar diýip bolmak, ýöne adlary geçýär, suratlary bar, başga näme gerek? Diňin suut gerek. Suudun bolur diýip düşünýän ýöne Türkmenistan her kişi diýär öz agyrany ýerini tutar diýär. Ine biz Türkmenistanyň şu ýerini aýtmagymyz zerur. Howa Türkmenistanyň äkidilipdir şo tap. Bir däl, iki däl gör bak näçe jowanyň ömrüni köýdirdiler olar. Ýöne satýarlar kim diýilen sorak bar. Türkmenistanyň özüňiz aýdyn, bidin, pasportsy, näme çykyp bolýar aýdyn. Barmy şolar ýaly? Ýok. Diýmek şolary ýöreter, Aşgabatdan samolyotda minip uğrayan adamlar var. Bir eýem insan sowdasyny edýän ýa gul sowdasyny ýa gyrnat sowdasyny edýän haramzadalar ana Aşgabatda otylar. Kimse tamojnada, kimse polisde, kimse mehemede, kimse ol gopbol köşkde. Hemmejigem bir bandan agzasy, mafiýa. Onun için biz hökümet ýok diýip biz arkaýyn aýdýar. Ine şu zatlaryň öňüni almak üçin biz ýurdumuzy hökmani ýagdaýda dikeltmeli, täzeden gurmaly. Bolmasa ýok, bu millet gutarýar. Başga bizde çykylgy ýok diýip öwran aýdýar. Şoňa dogry düşünüň, dogry kabul edin. Şoň üçin aýdýan, oğurluklaryňyzdy öredin.
Hökmen 10 adamda 5 bolun, 4 bolun, 10 bolun, 25 bolun oturup bir maslahat edersiniz bol hem derdini diýenler hem etmeli işiniz problemanyň çözgüdini görürsiniz öz öňünizde. Biz şu zatlar etdik o kızlar batdy. Köçe komitetleri de öredildi. Ine son oğurluklar son. Her köçede näme bolýan bolsa şu köçede 4-5 adam saýlapdyrlar özlerini. Şonu ýygnak geçip etdiler. Onu näme problemasy bar bolsa şol wekiller gelip aýdardy. Plan benne ýok boldy ýa plan oğlun çykarýar gyýdyny çykar oğlun öýrýär gyýdyny çykarýar ýa ýene bir zat bar odaly ýa ýumurly çağalaryna kömek gerek ýa ýetimli bar. Ine şolaň arzasynyň esasyny büdjetden kömek çykarardyk. İşte de şol adamlar duýýar özleriniň dahyllydygyny şol döwleti dolandyrmagy. Hiç bolmany bir şo şäheriň emesini, tejribesini ýa meşwerini. Han şol zatlar. Ýoga ýitirmekdi hökümet ýöreýte. Häp o beýleki daş töweregimizde gazanjyk diýdi gargala ne bitdagdan hem gelip bizden tejribe öwrenip giderdir. Welayet merkezinde. Sebep biz halkyň anma. Özümüz biz halk saýlanandan soň näme üçin biz halky saýlamaly da? Saýlap bilen saýlanyp biler. Hakymyz dene hemmemiz. Ene şol tejribe bolan soň men size oğurluklar döredim diýip öwran gaýtalap oturan. Bolýan men şu taýda duran gatkan gürläpdirin 50 minuta goly ýurtdaşlar. Bağışlarsın o gün nasıl çıkış etme birinciden wagtym ýok, ikinciden sağlygym biraz şol bokurduk kan goý beren hakka tutýa boğulupdy doktorum aýdýar seni görlemeler bir kay. Sen näde oturjak bir kay. Şoň üçin menden öýkeleme, goýun garnetmän wagt tapdymdan çykyş eder duran ýurtdaşlar hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglikda görşeýin, sag oturun.